Dünýe orta düşende imandan geçilýän zaman bolar. Şonda, Bä, Muhammet pygamberiň sünneti-aýby, aleýhissalatu wesselam, Hak, Resulullahyň buýrugy-aýtby diýip, şo zamanda meň sünnetimi yzarlap ýören adamlara her sünnet bitirende bir şehidiň sogaby bardyr diýipdir. Şehit diýýärler zenanasyny dul goýup, ogluny ýetim goýup, gany seçilip, seçilip, seçilip jan beren adama aýdylýar. Nähili şehidiň sogaby bolmaly? Şony her sen barýaňda salamlaşmana, tarapda sen innän akda sen kiçelýäň, içiňden gan geçýär. Bir gan geçse-de, damak ganyň döküleniniň sogaby bar saňa. Hudaý boş goýmar ahym bendesini. Şo baryp bir kiçelip doganyňa salam bermeýäňmi, şul aýdýan gürrüňime? O-da seni kän täwil almaýar. Ýüz reket Rejep aýda namaz okymadan şoň sogaby kän-de. Gaýgysyz aýdyň şu gürrüňi. Kyýamatda görersiňiz şol adamlaň sogabynyň kändigini. Kyýamatda görersiňiz şol adamlaň dereje-derejesi kändigini. Kyýamatda görersiňiz şo jür adamlar hak pygambaryň ýanjadynda oturandygyny.